brend egneşiklerini hem ekşi halayar. Hasam olur amatlı vakadan olanını. Dewrowap stil bilen ýokary hilin sarlaşyny halayanlaryň hemmesini Ramsay dukany özüne çağırýar. Barmang 1970-nji ýyldan bäri öz haridynyň meşhurlygyny saklap gelýän Ramsay brendiniň müşterilerini hödürleýän egneşikleriniň hemmesi arasa tebiği materiallardan dikilip, işlenen ýüňden, nakdan hem-de kaşmirlerden dikilýär. Şonuň üçin bedenini rahat hem-de oňoýly oturýar.